Avalon'a bolan söýgün döreden maşin Avalon'un birinji pokoleniýasy. Ýyly 97. Maşin hiç ýyl kire edilmedik. Degimem ýok. Gaty arasaja zat gözleýänler üçin. Bu maşynyň nähil ýumşaklygyny, nähil komfortlygyna siz aýtmak gerek, köpüňiz bilýäňiz. Indi bulan awazam galmady. Hemmesi kire kolap ýöretderi. Arasa Amerikanka. Öňünde 3 adam sygýandyr ýöne ara. Gallaryaňyz bärde oturup bolýar. Probeg 310 öz zavodskoy probeg hiç ýyl kurçy edilmedik. Hökman aýtmaz da şu ýerde. Bu Avalon vastanavit edilen Avalon däl roglanlar. Şuň ýaly awaz saklanyp galan Avalon. Erden ýakyl arasaja. Maşynyň hemme detaly özüňki, döwýän ýerler awat, hiç ýyl trashina zat ýok. Armanydam çykdyjy ýok maşyna alýaňyza, hiç ýyl çykdyjy etmek gerek. Şolaň slabiýer rulowy usilitel. Olaram gowy. Hemme zat gülýär. Şo özüm türk gördüm. Hada oý motor korobka gülýär. Iňgizikleri bahasy. Eýesi köne pulan aýdaý diýdi, men şoňa düşünýän ýetdi. 750 milyon ýa bahasyna degämi, degenokmy kommentariýada belli. Maşyn gowy mesele ýok, ýöne bahasam edil şoňaly. Aşakda nomer goýdum. Kime gyzykly bolsa arkaň jaňlaşyň üstünde elbetde skitka bolar.